Salowmaleýkim adamlar, watandaşlar. Men siziň bilen şu gün Arkadagymyzyň şu kitabynda din meseleleri, Kabinet ministrlikde ygtykat meselesi, şo hemmesi bardyr. Şu kitabyň özi haja edip gelen umuman alaňda öz Myrat türkmençiliginiň hajy diýip bir içinde dinimiz bilen bilelikde pampersli halkymyza, ýaşululaň esasydan ýaşlarymyza şu gürrüňleri başyndan geçiren düşündirmek üçin. wakalaryny gürrüň bermekçi. Myrat hajy diýilýän pampersli ýaşulymyz kabinet ministrlikde ýörite özüniň bir kabineti bar. Hawa, bu metjitlerde halkyň arasynda halkyň beýnisini ýuwup manipulýasiýa etmek üçin ullanýan jenaýatçy toparyň ýaşulularynyň biri. Şol ýygnak bolsa-da, ýa saýlaw bolsa-da, şuňa meňzeş ýaşululary münbere çykaryp, halkyň beýnisini ýuwmak üçin gaty aktiwny iş edýärler. Ynha bu bir gün kabinetinde namazjygyny ýazyp, öýle namazyny okajak wagty gapy tyrkyldaýar diýýär-de. Açylanok ol niýe ýaňky kürsäp girýär diýýär-de bir görse öz işgäri Aý Myrat hajy ýaşuly Ýokardan habar geldi. Serdar Berdimuhamedowdan. Sen haýal etmänjik derrew Köneürgenje gitmeli. Köneürgenjiň ýaşaýjylaryny Gahryman Arkadagymyz öz okyjylaryna Bir manipulýasiýa edip Bagtyýar kellesini ýuwup halkymyza gaýtmasaň, Ömrümiň daşary manysy ýurtdan atly täze samolýotlar kitabyny uçup kän adamlar sowgat gelýär, etdi. Daşhowza, Täze Köneürgenje, kitabynyň Mara. neşir edilmegi bilen Indi hormatly bi Arkadagymyzy, milleti mähriban iýdirmäge ýa iş halkymyzy tapmaga tüýs ýürekden gutlaýaryn. Bu hökümediň ýagdaýy ýok, şoň üçin sen bu zatlaryň öňünden gaçyp biz şuny bir sazlamasak ýagdaýlar kynlaşyp barýar diýip jogap berdi. Ony diýýär, Hanaý inim gir bärik. Kim diýýär ony diýip diýýär, şeýtan sakgaljygyny diýýär sypalap ýel eýleräkden öwüsse sakaly beýläk gymyldaýar diýýär, eýleden öwüsse-de diýýär sakgaljygy diýýär beýläk öwüsýär diýýär. Ynha hat bar, ynha habar geldi meň telefonyma. Ýörite saňa aýt diýdiler, menem aýdýan. O buýrugy ýerine ýetirmeli. Wertolýodyň taýyn. O howpsuzlyk üçin ýanyňda-da Polisiýalar durar. Sen haýal etmänjik gitmeli. Birki sagat, birki sagadyň dowamynda diýip diýýär. Habar geldi ol diýýär ýaňky. Bolar, bolar diýip diýýär, muny ugratdy diýýär ýaňky. Myrat hajy. Şeýdip Wertolýodyna münüp diýýär, ýanyndaky ohranalary bilen gitdi diýýär-de bi Köneürgenje. Bardy barmaly ýerine boldy diýýär, ynha öňünden diýýär, bir topar diýýär, ynha biz serdarymyzyň owo haja gidip gelen ýaşulusy ynha Myrat hajy gelipdir diýip diýýär. Öňünden bir toparyny-ha aýal maşgalalary çykaryp diýýär. Muny garşy aldylar diýýär-de. Şeýdip, haýal etmän Köneürgenjiň bazaryna girýär diýýär-de. Bu ýaşuly şol aňyrda kabinetjiginde özüniň tirýejigi, şirejigi. Gerek bolsa geraýynjy bar, nasy bar bolun diýýä. Ahalyň nasyna göwni ýetmän diýýä, beh, şu tüý Mara gitsem ýa Köneürgenç tarapa gitsem şo taýdan bir halta Mary gökje nasyndan ýa Köneürgenjiň gowy nasyndan alyp gaýdaryn diýip umyt edip durdy bolun diýýä, arzuwy gowuşdy diýýä dagyň. Töweregindäki ahranalara diýýä göwni ýetmän özi ýörite bazara çykdy diýýä dagyň. Eý bazara girdi bolun diýýä, her kim diýýä Kim çekide satyp otyr, kim süzme satýar, kim alma satýar, kim eşik satýar. Hawa. Milletem diýýär, muny görüp diýýär, bir hili geň galýar diýýär, diýýär. Ýaňky Pil Mahmut ýaly diýýär, haramdan iýip, boýy diýýär 2 metre ýetýär diýýär, ýaňky ýaşulyň. Elleri diýýär, lapata ýaly diýýär. Muny diýýär bir çommaldyp oturaýmasaň diýýär, kiçiräk kirimräk adam bolsaň diýýär, oň bilen gürleşibem bolanok diýýär, ýokaryk asmana seredip gürleşmeli diýýär-de, şeýle bir daýaw adam diýýär-de. Ondan şu nas gözläp ýör diýýär-de. Gowy nas atjak. Şu neşeden soň gowy diýip bir beýnini yrgyldatmak üçin şu nas satýanlaryň ýanyna aýlandy bolun diýýär, bir ýaş oglan dur diýýär-de, bir ýarty halta nasly. Äleýt inim, bi kelläňi doňdurýan naslardan ýokmy diýýärmişin-de. Kelläňi doňduryp bir bulaşdyryp bir kelläňi tutýan naslardan. Aý ýaşuly edil mende oň ýaly ýas nas ýok bolun şu setirden aýagujragyna gitseň bir kiçijik bir ýaşuly bardyr adyny Aşyr aga diýýändirler şu Aşyr agaň ýanyna hany Aşyr aga diýseň hana diýip görkezerler şoň ýanyna barsaň Saňa şu tutýan naslardan tap berer diýip jogap berdi. Aý bu gaýtdy diýýärdi. Köçede diýýär şu ýoňky ýoluň ugry hem nas satýarlar hem gapdalynda beýleki eşik-beşik satýarlar kiçijik turat trotuar ýalak ýoldan ýoldan ýagşam çalarak ýag-ýag bolup şypbyk typbyk edip gelýär diýýär-de. Yzynda-da iki sany güjügi diýýär-de. Yzarlap ahranalary bolmaly-da. Ýaňky ahranalaryň birem Has bir özüni gowy görkezjek bolup, zontigini, zontigi açyp şuň depesine ýagyş ýagamaz ýaly edip gelýär diýýär-de. A geldi ýaňky Aşyr agaň ýanyna bolunýar. Biz-ä ha şu nemeden Ahaldan geldik, Aşgabatdan geldik. Hawa. Ynha Şu siziň hal-ýagdaýyňyzy soramak, sora, soraly, halkyň nähili ýagdaýlaryny bileli diýip geldik. O arzyňyz bolsa aýdyň diýip diýýär. Kasetany beýläk öwürýär diýýär-de. Ha, şeýlemi, şeýlemi diýip diýýär, ojagaz diýýär. Ýaşulam boýy kejejik ýaşulam diýýär, gaty synçy adam bolmaly diýýär-de. Ýaňky Hawa, näme, näme gerek? Hawa, myhman, aýdyp otur. Näme hyzmat diýse diýýär. Aý, maňa şu başyňy aýlap şu tutýan naslardan gerek diýýärmişin. Adyň näme diýip sorasa, aý maňa Myrat hajy diýýärler, kabinet ministrlikde oturýan zat diýse. O güne Serdar janam meni ugratdy, şuňa şuňa bir baryp halkyň hal-ýagdaýyny Bilip gel diýip diýýärdi. Beh, onda Myrat hajy bi daşary ýurtdan zatdanam bir arasynda bir nas almaga ýanymda gelýär welin, şu meň nasymdan atyp, edil bir bäş minutdan soň şu taýda birki sagat ýatyp-a gidýärler diýip jogap berýär diýýärdi. Özüne gelmän ýatyp turup. Üstüne suw sepip zat edip şeýdip açyk goýberýän ekenler-de. Şeýle güýçli eken-de ýaňky Aşyr agaň nasy. Ynha şoň ýaly nasam bar diýipdir, ýöne diýipdir, sen diýipdir şo Serdaryň ýanyndan gelen bolsaň, Gurbanguly Berdimuhamedowyň kabinet ministrlikden gelen bolsaň, seni agam, seni Myrat hajy, seni Hudaý tutaýmasa, seni nas tutmaz diýip diýýär, jogap berdi diýýär-de, tanatdy diýýär-de muny, haramzadadygyny diýýär. Aý derrew eline telefonyny alyp diýýär, jaň etdi diýýär-de. Jaň etdi diýýär, aý bu Köneürgenç-ä meň ýerim.